Arkadaşlar sağ olun. Bugünkü temamız Cumhuriyet 100 yıllığı. Indi nemeden başlasak, yakın tarihten başlasak. Rusların Balkan, Türkmenistan'ın Balkan topraklarına, yani deniz yaka gelmeye 1866 yıldan başlap. Son 1876 yılda Daşoğlu'da Qadavat kırgınçılığı etmegi. Ondan soň ulay aýtly söwüşleň biri Suwatga Ahal welaýatynda 1880-81 ýyllar. Ondan soňky Eril maýdaly gaýtargy bermek, ýani direniş, milli direniş söwüşleri, uruşlar diýip alsak. Ondan soň 1900'den soňky, ýani 20-nji asyryň başlaryndaky Eril maýdany direnişler Cüneyt Han, Ediz Han diýen serdarlaryň ortaga çykmagy. Bularyň hemmesi ýani Türkmen topraklarynda bolup geçen söwüşler hemmesi şol halkyň öz başçalygyny bermezligi üçin edilýän gaýtargylar, söwüşler diýip alaly. Ştaýdan soň Rus imperiýasy ýykylyp 1717-nji ýylda, 1917-nji ýylda Rus imperiýasyny ýykylyp Rus imperiýanyň renkini ütgedip, ýani gyzyllar, ýani kommunistler bolup gelmegi. Nedirbaý Aýtakow, Gaýgysyz Atabaýew, Wepa Böwriýew, Muhammed Ulu Atabaýew, Muhammed Geldiýew ýene tanamaýan, tanamadyk, ýani öwredilmedik aýdyňlarymyz, öňderlerimiz diýip alsak. O 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistanyň, häzirki Türkmenistan araçagy çekilip Türkmenistan Cumhuriyeti diýip adlandyrylmagy ilaýyk 100 ýyl bolupdyr az wagtdan. Indi şeýle Gaýgysyz Atabaýew Cumhuriyet elan edýär. Soňam özem premier minister, ýani birinji prezident diýip alsak, Türkmenistanyň birinji prezidenti bolup özi. Bir näçe ýyl ýani öldürilençe şu ýerde işleýär. Ýani Türkmenistanyň öz başçalygynyň ugrundaky göreşini dowam edýär. Gördü wagty Rus imperiýasy gyzyllar halk üçin, işgär üçin, proletar üçin diýip gelen bolsa ýene şol öňkü sömürgelerini bermejek bolup, öz başçalyk bermejek bolup koloniýalaryna biziň topraklarymyzda bolşýaly, Gazakstanda da, Özbekistanda da, ýani Orta Aziýada da birden aýdyňlar ýok edip gelmegi. Soňky Sovet döwründe, ýani Ukrainalar da ýa-da halk köpçüliginiň içinde şu wagt Sawok diýip neme edilýän, ulanýan bir söz bardyr, ýani Sovet propagandasy döwründäki ýok edilen aýdyňlarymyz, sungat işgärlerimiz. Ondan soň postsovet döwründäki ýene Nazar Toýluyş Söýünüw neýtral urundan öz işiniň ustady, aýdyň adam, milletçi adam. Bir näçesiniň, ýani atlaryndan bilemzok sebäbi arkiwde basyrly tarih bize öwredilen ok, millilik galmasyn diýip, halkyň içinde ýükselmesin diýip. Ine ýakyndan tanaýanlarymyz Halmurat Söýünüw bilen Sapar Iklimov. Hersem öz işiniň ustady. Ýani aýdyşymyz ýaly käbirler ýok edildi, käbirler ýurt daşynda çykmana mejbur edildi. Şu öz başçalyk bolmak söwüşi tamamyndan bäri, ýani Rus imperiýasynyň diýip alsak, şondan bäri dowam edip gelýär. Indi şol taýda esasy mesele Cumhuriyetimiziň gurulmagy.
100 yıllık bilen her bir Türkmenistanlı vatandaşı kutlayan öz adımdan indi şu vatki kukla hakimiyet Rus imperiyatyna değişli olan kukla hakimiyet bu tarih vakanı näçe gillese de devlet medyası diýip adlandyrılan yerlerde yüze çıkarmasa da Gaýfy Atabaýevy birinji prezident Türkmenistanyň birinji prezidenti diýmen öňkü aldar köse Niýazowy Saparmurat Ataýevич Niýazowy birinji prezidenti görkezip oturuşy halka tanadyp oturuşlary ýani tarihy ýalňyş öwredip gelýärler. Asyl tarih bolsa ýygnalyp gelýär bolsam biziň Cumhuriyetimiň gurulanyň 100 ýyllygyny bolup durany köp kişi bilenok watan ýurdun içinde geler. Bunu ýatdan çıkarmaly däl. Bu bir tarihdir. Näçe ýygnasalaram, gizleselerim ýygşaryp bilmezler. Şonuň üçin bütün ilimi häzirki Türkmenistanyň daky ýani Türkmen topraklary üçin diýip öz janyny men şu taýy değişlik öwekkanym daman ýeri janym arya ýurdum üçin diýenler her bir Türkmenistanly vatandaşy bu 100 ýyllyk Cumhuriyetimiň 100 ýylligi bilen kutlaýan o özdaşdaklyk ugrundaky söwüşleri üçinem söwüşlerim gutly bolsun. Şöýlerek şu gün goýsaça bir ýatlap geçen diýdim. Hemmeňizi yurttaşlar, vatandaşlar hemmeňizi 100 ýyllyk Cumhuriyetimiň 100 ýylligi bilen kutlaýan. Sag bolun.